Halmyrat, geldiňmi? Hawa, Sapar aga, salowaleýkim. Waleýkim, eşidýäňmi meni gowy? Gowy eşidýän. Watandaşlar sizem salowaleýkim hemmäňize. Hawa, hemmäňize watandaşlar salowmaleýkim. Buýur Halmyrat aga. Indi baý diýsem gaty görýän ekenler, Halmyrat aga diýeýin, Halmyrat. Ýok, ýok, sen sen meň agama maňa aga diýip dursaň gelşiksiz bolar. Bor ýaşuly näme diýseňem hakyň bar. Ýagşy ady kän bor diýýär. Hawa, mesele kän, indi haýsyndan başlajak diýseňiz söz sizden, ine soraglar gelip dur, ýurduň içindäki ýagdaýlar gün geçdigiçe agyrlaşyp dur, ýaňy men öz sahypamda aýtdym, ol ýemede lebaply bir bende ýogalypdyr, yzynda-da üç çagasy galypdyr, ýeme Türkiýede işläp ýören öýken keselinden. Ine oň ildeşlerem baryp ilçihanadan kömek sorapdyr-da şular ýaly. Ine ýogaldy yzynda üç çagasy galdy, iýere içere çöreklerem ýok bir kömek ediň diýse, bar ugraň biz sizi şu tak çagyryp getiremzok, ähliňiz gyrylsaňyzam gyrlaýyň diýip, ine şular ýalyk ýazuw bar. O, o nähili gürrüň bolýar? Mine. Bulaň ilçihanasy bir şeýtandan azan adamlar bolmaz çemeli. Men-ä düşünemok. Türkmenistanda bu ynsanlyk diýlen zat Halmyrat gutarypdyr öýdýän. Ynsanlyk diňe halkda bar. Hökümetde ynsanlyk, ynsap hiç zat ýok. Diňe halkda bar. Hawa başymyzy ýaýkaýmasak başga ýagdaý ýok Sapar aga. Aýdyber. Ine Halmyrat ine edil şo meseleden ne adamlar işsizlikden daşyna çykyp o çagalaryny eklejek bolup çykýarlar-da. Oň sany eýýäm bir 2 milliona ýeten bolmaly. Özem iň dinamik, iň ýaş ýaňky iş güýji-de. Olar gazanyp çagalaryny eklemek üçin ýurda üç-dört milliard dollar girdeji getirýärler-de. Indi döwletde ne ne sosial, ne medisina, ne beýleki nemelerden halka hiç hili neme ýok-da. Indi bulaň gitmesi, gelmesem görgi. Açanda-da wzýatkasy, göri, bäri, gadaganlygy birini geçirip, onsuny geçirmän, ýaňky soýup ýaşaýarlar-da indi türkmeniň nemesi. Indi bu nämä meňzeýär, Halmyrat? Ýaňky kotýol bar-da, gyzyp duran gazan. Agzam ýapyk. Ine Türkmenistanyň içinde ýapyk-da, ne girip bolýar, ne çykyp bolýar adamlar. Dogry. O girmesem, çykmasam bulaň kanuny hukugy nemesi, haky. O da dünýäniň hiç bir ýerinde-de şulaň adamlarynyň rahat işçi güýjüniň rahat eýläk-beýläk gitmesine päsgel berilýän ýeri ýok-da. Koreýa bilen Türkmenistandan başga. Indi bular öz ajallaryny özleri taýynlaýarlar, Halmyrat. Ine, şo nemäni gaýnap duran gazany agzyny ýapdylar. Oňam basyşy gitdigiçe-de artyp barýar. Bu gün bolmasa ertir, ertir bolmasa birigün, bir aýdan bolmasa iki aýdan, iki aýdan bolmasa üç aýdan bu gazan patlamaly. Ine, şu KGB-şnikleň raportynda prezidente ýazanda aýdyp berip bilmeýän zadyny aýdyp otyryn men, Halmyrat. Ýaňky olar elmydama jemgyýetiň pikirini zondird edip durlar-da, monitorid edýärler-de. Obşestweniý, ýagny ýörite uprawleniýesi bardyr, bir topar demeleri bardyr. Ýöne şolar ýaňky ýokarky ýolbaşçylara halkyň pikirini, nemesini raport bilen berýärler-de. Şu berip bilmeýän, ýazyp bilmeýän temalarynyň biri şu. Ol ýaňky parwy kat nemäň içindäki, gazanyň içindäki basyş ol diňe artma bilen-de. Ol ýany gögerip, açyp ýemäni serhedi arkaýyn girip çykar ýaly etse-de o paryň bir bölegi gidýär-de. Çykýar, basyş azalýar, onnoň bir adamlar işläp pul gazanyp çagalaryny nähilem bolsa eklemeli-le, çaga diýlen zat enesine, atasyna mätäç bolup dur. Türkmenistanda ol sosial hiç zat ýok. Düýbünden. Ine, ere şular patlamaly Halmyrat öz gabyrlaryny özleri gazýarlar. O patlan soňam bulary siler, sypyrar, geçer gider. Halkyň güýji güýçdür. Ine, şul elleri bilen edýärler özleri. Buny ýörite edýän bolmaklaram mümkin. Ine, biz yzymyzda şu diktaturalaryň hemmejesi arkasynda weýrançylyk goýup gidýärler-de. Ykdysadyýetem, soň bergisem, işsizligem, onnoňam müňlerçe-müňlerçe beýleki nemelerdäki problemalar goýup gitmeli-de. Şolar ýaly nä şu şular ýok bolup gidende-de yzynda harabalyk galýar-da. O jaýlar dik duranam bolanda iş güýç ýok, o kär hünär ýok. Ol bir günde iş ýeri açylyp neme edilip bolýan zadam däldi. Onnoňam durşuna her ädimde-de korrupsiýa, her ädimde. Ýa diňläp görýäs-dä ol Hudaý saklasyn. Bu armada dagy bolýan nemeleri ýaşajyk ýaňky oba oglanjyklary olary dagy urup ýençişlerini, nemeşlerini ne maňa bir rolik goýberipdirler, neme rolik däl internetden neme jany ýananyň biri kino çekipdir-de. O bu bu 21-nji asyrda bolup ýören zat. Özem şo çagajyklar şu nemäni goramaly. Öz jelladyny öz jelladyny goramaly-da. Bu bolup geçýän zada düşünip bilýäňmi Halmyrat? Ýok ýaş. Akyl ýetirip bilemok. Bu sürrealizm bu bolmajak zatlar dälihananyň içindäki ýaly ýaly. Indi öz howpsuzlygy üçin ýaňky käte pary buwary göberip durmaly-da açyk. Bular tersine ýapýar. O koronawirusam üstüne indi şu wagt şol kotýol ýaňky gazan basynjy kritiski nemeden geçmeli-de. Ol haçan geçjegem belli däl. Oň öňünde durup biljek neme-de ýok. Ne ondan derdi ondan görer. Ony kontrol edibem bolmaýar. Näme bulaň emesi Halmyrat bu zatlar görnüp duran zatdyr daşyndan seredeňde bu zatlar hemmejek taryhda bolup geçýän zatlar. Buny ýöne bir akylly huşly seredeňde-de görnüp dur-da. Biz ine şu taýdan görüp otyrys şu zatlary. Ýöne içinde oturyp o zatlary görmän öz ajallaryny özleri gol çekýärler-de. O halk patlansoň maşgalalary bilen girip süpürerler. Ine, şu ýaňky meseläňe degişli sorag şu eme Halmyrat. Onsoň ýene-de kän sorag berilýärdi, bulan eden bergisi näçeräkkä? Bular bu soň döwleti biz näçe ýyllap üzülişip bileris muň bergisi bilen bulan eden mümkinçilik barmy şolar ýaly? Bulan ogurlan zadyny yzyna getirip bolarmy? Şular ýaly soraglaram bar. Menem öz bildigimden, çen edişimden jogap berdim. Ýöne siz nähilem bolsa ykdysadyýetçi adam, döwletiň ozal ykdysady sektorynda işlän bilen adam. Ogurlyklaryň ählisinem diýen ýaly bilip otyr. Ähli gelýän girdejiň ähli diýen ýaly daşyna çykyp dur-da. Şol býujete, döwlete, halkyň gelejegine, nesillere ýatyrylan ýeke köpük ýok şo taýda. Şonuň üçin biz bu meselede nähiliräk borka, Sapar aga, ýa ony siz ikinji gün etjek şol ykdysady temada aýt jogap berjek. Hawa, Halmyrat men ikinji gün sagat dörtde. On altyda. On altyda Şwesiýa. Ýewropa wagty. Sagat on altyda şol göni efirde şu temalar boýunça gürrüň etjekde. Halmyrat, ondan bu wagt demek durmaýyn ýöne tema şo şu tema golaý tema demi sorag bolsun-da. Dogry. O bir topar trollar bar, zatlar bar, olardan hem haýyş edýän. Trolam bolsaňyz şu tema degişliräk sorag beriň. O troll, troll diýýäniň-ä dogry Sapar aga. Düýn eýýäm biri çykypdyr, indi şwed dilinde gürleýär men bilen. Ha, owal niredediň men 6 aýlap şu efirde dur. Ýörite goýberilen adam bolmaly. Indi aý biz ine alada edýäs, siz halkyň öňüne çykdyňyz, söz berýäňiz. Ana o taýda Çärjewde tutulanlar näme üçin inmäňiz men familiýasy gelmese, ol adamyň ady gelmese nädip inmäýin? Gelsin ugratsalar biz bereris hökmany ýagdaýda halkara guramalary habardar eder. Ýöne 100 adam äkidilipdir diýenden olara fakt gerek-dä, kimler äkidilen, ady, familiýasy. Şo gelmän dur. Haýyş etdim elbetde men adamlardan, ugradyň şu zatlary diýip. Bolýar diýip galdylar, ýöne ýagdaý o taýda-da agyr-da. Bu günki gün şol Çärjewde şo at çapyşykmy, it çapyşyk geçirip ýör, bütin millet gabalgy-du, adamlar eýlä-beýlä ýöremesem kyndyr-da. Men şondan diýip aýdýan. Elbetde bu zatlara üns bermeli. Ynsan hukuklary barada şular ýaly meseleler soň ýene-de aýdylyp duran zatlaryň içinde indi şol döwlet gurluşy barada aýdyp berseňiz ýa-da indi men parlament sistemasyny aýdyp berdim, soň şol hökümet düzülende nähili terzde boljak? Bi soň aňyrlygyna nädip alyp gitmeli? Bolýa wagtlaýyn hökümet diýip aýtdyk üç aý, ondan aňyrsyny täze düzülen hökümeti alyp gitmeli. Olar şo ýaşlar pikir edýär biri etmelimikä diýip-de şol işleri. Habary ýok şu hökümeti özleriniň dolandyrmagyny. Men hökümet baştutany boljak diýemok, ýa Sapar aga boljak diýen. Şu ýaşlaryň içinden ekabyrlar men şul işi başarjak diýen halkyň öňüne çykyp deputatlaryň öňünde söz beren şol hem premýer ministre hödürlener. Bir däl näçe adam bolup biler olar. Geregini saýlarda parlament. Halmyrat, o zatlar ýaşlar o zatlaryň ugruny taparlar. Oň neme esasy nemeleri bar-da, sütünleri bar-da. O konstitusiýada-da o ýazylandyr, ýazylmadyk bolsa goşular. Ýaňky esasy nemelerden çykmasaň ramkadan sütün nemeleri bar-da, nä dünýewi döwlet bolmaly. Hä? Ondan sosial döwlet bolmaly. Dogry. Ondan sosial döwletiň nämedigini men häzir düşündirip bereýin, senem düşündirip bilersiň. Ondan ýaňky din bilen döwletiň arasyndaky neme ýaňky dünýewi döwlete girýär-de. Kanunyň üstünligi we hemmejesiniň üstünde-de ynsan haklary. Şoň baýdagynyň aşagynda beýleki nemeler bolmaly-da. Onnoň açyk bazar, bazar ykdysadyýeti. Onnoň şo neme döwlet gurluş nemesine bolýar diýilse, onnoň oň aşagynda ýaňky ykdysady matrisasyny şoňa görä düzmeli bolýar-da. Ýok, biz ony etjek däl, başga döwlet gurjak diýseler, o-da ol bir onuň başga başga meseleler, ol ýaşlaryň nemesi-dä. Ýöne esasy şo sütünler durmaly, oň parlamentem bolup biler, beýlekem bolup biler, ony nähilek neme etseler bolar, ýöne esasy sütünleri bar-da. Döwlet dünýewi bolmaly, sosial döwlet bolmaly, ynsan haklary hemme nemäň üstünde bolmaly, hukuk, ýaňky adalat nemesi hökümete degişli däl bolmaly, ýaňky güýç şahalaň bölünişi bar. Ine, şol çört kezik bolmaly. Ine, şo zatlar neme edilensoň, oň içinde galany maslahatlaşylar, jedelleşiler, o eýle bolmaly, beýle bolmaly, oň ýaňky detallary gider aňyrsyndan. Hawa, ony parlamentde çözerler-dä deputatlar özleri. A şo bolýa diýilse, men onnoň buň mehanizmleri barada, näme barada, ine, kynçy, ilki bilen baraňda, ýaňky diktator režimleri ýurdy taşlap gidende ýa-da ellerinden gidirende yzynda harabaçylyk goýup gidýärler-de. O jaýlar dik durany bilen hem ykdysadyýeti çökendir. Kadrowy sistemasy çüýrändir, durşuna korrupsiýadyr. O kadr ýetişdirilen däldir on bäş-ýigrimi ýyllap. Hemme problemalar taşlap giderler. Döwletiň bergisi bardyr giden. Ondan işsizlik bardyr. Ondan gelersiň welin nä öňüňde şolar ýaly harabalyk bardyr. A bundan nädip çykmaly, mysal üçin? Ine jemgyýetiň sosial özüni gorap bilmeýän gatlagy bar-da. Çagalar kämillik ýaşyna ýetýänçä, garrylar, inwalid, inwalidler, onnoň çagalygyndan kesel nemeler bolýar-da, dauna ýa beýleki nemelerden. Ine şolar goragsyz-da. Ine döwletiň ilki birinji aladasy ilki şolary üpjün etmeliler. Soňam köp köp çagaly eneler hem girýär şu gruppanyň içine. Ilki şoňa üns berip şolaň nemesini geçimini garantiýa alnan soň ol eýleki iş ýaşyndaky aktiw bölegi bar-da halkyň. Ha, olaram iş ýeri guramaçylygyny etmeli-de. Bu mehanizmlerini men birinji gün hemmejesini gürrüň bererin-ä. Ünsüň başga. Birinji günmi, ikinji günmi? O, ikinji gün. Bagyşlaň meni adamlar, ikinji gün. Men ýaňky öýde oturamsoň ýylam ýatdan çykararmykan diýen. Aý men hem düýn şol ýeme 57-nji maddany 75 diýip aýdypdyryn, ýerlerini çalşypdyryn sifrany. Şol öýde oturmagyň ýemesi bolmaz çemeli. Bilmedim Halmyrat, biz özümiz 45 ýaş diýýäsem ony garryýas öýdýän. O zatlar gidýär käte. Ine şo zatlaryň ýaňky matrisasyny, nemesini men şo barada ilki ýaňky krizis nemesinden nädip çykmaly? O şony biraz açyp bilşime görä. Hemme zady bilýän Sapar ýok, Halmyrat, men ýöne öz pikirimi aýdyp bilerin, onnoň üstüne goşarlar, pikir alşarlar, dogryny taparlar. Men özüm ine ýaňky eliňe bir krizis neme situasiýany berýärler-de, şondan çykmaň gürrüňini ederin-dä. Ilki birinji ädimlerde, sebäbi öňüňde haraba ýatyr-da. Senem çöregi günde iýmeli, suwy günde içmeli, hä? Şo zatlar bilen üpjün etmeli-dä. Elektrigiň bolmaly, toguň bolmaly, suwuň bolmaly, kanalizasiýaň işlemeli. Bir topar neme bar-da. O döwletiň daşyndaky nemelerem bar. Bir topar infrastrukturasy bar-da. Ine, şo zatlaryň nemesini ýaňky bildigimçe bir saparda ýetişmesek, iki sapar ederis, üç sapar ederis. Ine, şo gürrüňlerini etjek dördünji gün. Gaty gowy. Ýöne esasy neme? Ýaňky sosial döwlet bolmaly. Owa, dünýewi döwlet bolmaly. Owa, ynsan haklarynyň demesi baýdak bolmaly-da. Dogry. Şol ondan o ýaňky güýçleň dagalymy şoňa jemgyýet elmydama kontrol etmelidir. Sähel beýläk eýläk geçse oňa neme bermeli däldir. Ondan adalat garaşsyz bolmalydyr. Hökümetden düýbünden garaşsyz bolmalydyr. Ondan azat metbugat barada metbugat azat bolmaly. Oňa gürrüňi ýok. Ýöne azatlygyň jogapkärçiligi bardyr. Her dürli azatlygyň özünden ullakan jogapkärçiligi bardyr. Ikisi bile berilýändir. Sebäbi ony aşan günüň sen beýlekiň demesine geçýäň-de. Dogry. Hakyna eýýäm hakyny iýýäň-de. Şoň üçin buny köp düşündiriş işleri geçirerler, neme ederler, ol ýaňky agitasiýa, propaganda, ondan ylym-bilim bilen hem berilýän neme. Ýöne azatlygyň jogapkärçiligi bardyr. Biri bolup beýlekisi bolanok-da. Ondan azatlygyň jogapkärçiligine düşünensoň, şu çyzygyň aňyrsynda beýlekiň haky ýatyr. Sen şony geçmeli däl-de. Hawa, men diýdim däl diýip bu tarapa geçseň, ine şu wagtky biziň žurnalistlerimiziň edip ýörşi ýalak-da. Bu azatlyklary bar-da, ýöne jogapkärçilikleri ýok-da. Onuň ikisem bolmaly. Her sözüňe jogap berýäň. Sebäbi onuň şahsyýetine degip bilýäň. Ýa-da ýalan habar berip bilýäň. Bilkastlaýyn berip bilýäň. Ýa başga biriniň bähbidini gorap berip bilýäň. Habar diýlen zat indi ýara boldy, Halmyrat. Hawa. O goltugyňda puşka göteren ýalak. Oň jogapkärçiligi bilen bile berilýär-de o zatlar. Aslynda beýleki azatlyklaryň hemmejesi gapdalynda jogapkärçiligi bardyr. Ýaňky azat bazar diýýäs-de, sen isledik zadyňy öndürýäň. Şeýlemi? Ýöne hiline sen jogap berýäň. O satyjyň şikaýatyna sen jogap berýäň. Owa, bu gowy diýip erbet zady berseň, bahasynam gowy zadyň bahasyny goýsaň, oňa-da jogap berýäň. Bu zatlar hemmesi iki tarap nemedir. O sen azat ýöne jogapkärçilik bilen bile. Ýa şony başarmadyňmy, onda ol ol o taýda şikaýat etmäň nemesi ýok. Hawa, salgydyň dogrudyr, tölemäge jogapkärsiň. Hawa, ine biz sosial döwlet diýýäs-de, Halmyrat. Sosial döwlet diýmek ýaňky sosial goranmaýan gatlak bar-da. Ine döwletiň birinji nemesi şo gatlagyň hakyny goramak, ýaşaýşyny üpjün etmek, onsoň medisina hyzmatyny şolara bermek. Ine sosial döwletiň esasy nemesi şodur. Soň şuňa görä-de sen ykdysadyýetiň matrisasyny neme edýäň-de. Bu sosial döwleti şeýle saklamak üçin Oňa serişde gerekdir. Serişde-de şu işleýän gatlagyň salgydyndan gelýändir. Salgyt töleýän näme üçin töleýänini bilýär. Çagasynyň, enesiniň, garry maýyp garyndaşynyň hakyny ödemetmek üçin. Ondan salgyt tölänem arassa salgydyny bermek mejburyýetinde. Ol býujetdäki puly sarp edýänem aýna ýalak sarp etmäge mejbur. Ine, jemgyýetiň içinde şolar ýalak açyklygy demeden soň jemgyýet ýörýär. Dogry Sapar. Ine, bu ýöne baş ýaňky soraglar ine şu temalardan bolsa peýdaly bor diýip düşünýän-de. Hawa, indi biz näme indi ýurduň içindäki syýasy, sosial, ykdysady ýagdaýy diňe biziň halkymyz-da, bütin dünýä bilýär. Indi biz şu halk bolup indi şu zatlaryň çözgüdiniň üstünde işlemeli. Öňde-soňda şony halk bolup çözmeli bolýar. Ony bir adamyň, on adamyň, ýüz adamyň işi däl-de, bütin jemgyýet bolup çözmeli. Şonuň üçin şony entek bir öňünden wagt barka oturyp, pikir alşyp, çözülip, taýýarlanyp barylsa ýagşydy herki zadyň işini. Meseläni bilmän oň içine girişmek gaty çetin boljak, bolmajak zatdyr-da, bolmajagy ýakyn. Onuň üçin bilinse ýagşyda öňde duran problemaly nämeden ybarat, oň çözgüdi nirde, muň gurallary nämede. Men şony aýtjak boldum. Halmyrat, külden galan ýalak galmaly-la. Ol bular ekonomikany çagşadany başga welin bular adamlaň beýinlerini çagşatdylar. Iki-üç nesiliň. Ine bular daşary ýurda çykan ildeşler bardyr, bilýändir. Iki-üç ýyllap şulaň sistemasyna adaptasiýa edýärler. Öwredýärler şulaň nähili magazinden nähili satyn almalydygyna çenli öwredýärler. O puluň nähili harjamalydygyny, o bu barsyny sowup ertir eliň serip ýörmeli däldigini, saňa berilýän puluň nähili bolýandygyna çenli. Dogtora baraňda nähili neme edilýär, beýläk baraňda nähili, özüň nädip alyp barmaly. Iki-üç ýyllap adaptasiýa geçilýär-de. Bizem ine külüň üstünden bir neme galdyrmaly-la. Sen ol jemgyýetçilik öň aňyrdan gelýän demäňem hemme zat korrupsiýaň içinde önüp ösen üç nesil bar-da. Durşuna korrupsiýaň içinde. Sen birini wezipä goýaňda-da oň gözi şo taýy seredip durmaly-da. Aýlygyna däl-ä jübüsine, beýlekiň jübüsine. Şoň üçinem aýlyk günlügem ýaňky ýaşamala ýeter ýalak bolmaly. Ýöne oň aňyrsynda şony üpjün edip biljek zähmetem bolmaly. Ol diňe hökümet bergili ýa döwlet bergili diýlen zadam ýok-da. Sen häli gowy işlejek, gowy hak aljak bolsaň, gowy önüm öndürmeli. Şeýlemi? Hak görüň. Ol o zatlaryň hemmejesi ýuwaş-ýuwaş birden bolasy ýok. Ilki kynçylyk hökman boljak ol. Oňa ýöne düşünilip, şo barada göreşilip başlansa, ondan iş ýeri nädip açmaly, ondan. Bir topar döwletiň nemesi bar, ýaňky pul sistemasy aýlanar ýalak. Ýaňky oboroda girmedik zatlary döwlet neme ýaňky bazar oborotyna girer ýalak. Ol serişdeler şeýdip alynmalylar. Sen bolmasa eliňde bir köpüg-ä pul ýok, şeýlemi? Dogry. Pul bar, ýaňky pul basýan maşynyň bolsa basar otyr. Ýöne ykdysadyýet aýlanmasa, o puluň kagyz. Ýa şony aýlanar ýalak etmeli-dä. Ine şol sosial sistemaň üstünden şony aýlap, ykdysadyýet çarhy dönüp başlar ýalak, ilki-le haýal döner, soň tizräk döner. Soň has tizräk döner. Döwlet şeýdip gurlar. Näme şu barada gürrüň etjek Halmyrat ine kimiň soragy bolsa men öňünden ýüp uçlary berýän. O şuňa degişliräk sorag berseňiz. Menem ertir öz kanalymda çykyş edende aýdaryn adamlara şol ikinji gün şu ykdysady meseleler bilen gyzyklanýan ildeşlerimiz bar bolsa siziň kanalyňyza gelip şo taýda ykdysady meselelere degişli soraglary size berseler şo çözgüt taparlar. Ýetişdigimden, başardygymdan Hawa, gysgarak, gysgarak jogap berseňiz her bir zady ýa bir topar meňzeş soraga bir jogap berseňizem bordy adam. Ýok, men esasy nemesini aýdyp berýän-de Halmyrat. Konsepsiýasy. Ýaňky bir mehanizm edeňde näme etjegiňi bilmeli-dä ilki bilen. Onnoň nähilek döwlet bolmalydygyna karar berlensoň, oň aşagyndaky matrisasyny şoňa görä etmeli-dä. Dogry. Halmyrat bu gün bazar güni gysgarak kesäýeli. Hawa menem şony aýtjak boldum-da bir dynç almaly günümizem bar bolýar. Dynç alman gidip otyr. Bagyşla Sapar aga günde çykyş etmäge çagyrýan sizi bir. Emma aňyrda ýagdaý kynrak bolansoň adamlaram bir köpräk informasiýa aljak bolýar oturyp hemme kişi karantinde-da şu mahal. Onsoň şu mahal alynýan informasiýany oturyp özleri özleşdirýär, ýoldaşlary bilen paýlaşýar. Hemme kişi işsiz oturansoň jaýda şu mahal şu zatda gürrüň etmäge mümkinçilik bar watandaşlarymyza. Şonuň üçin ine gowy tarapy şundan ybarat. Hawa, bundan peýdalanmaly. Hawa, goý öwrensinler, bilsinler, görsünler. Şonuň üçin aýdýan. Bolýa onda Sapar aga, Taňry ýalkasyn beren gürrüňiz üçin. Watandaşlar sizem sag oturyň, indiki gepleşiklere çenli. Ýatdan çykarmaň, indiki ikinji hepdäň ikinji güni Sapar aga Ýewropa wagty bilen sagat on altyda göni efire çykýar siz bilen. Hawa, birinji sapar adamlar birden eýleräk-beýleräk bolsa bagyşlarsyňyz. Bir ýerden kömekçi bolup biri çyksa hasam gowy, sebäbi haty daşdan okap bilemok-da, kyn bizde. Äýnek dakynaňakmy sen? Ýok, äýnek dakynamok. Men 45 ýaşda diýýän-ä Halmyrat. Äýnek Borda Sapar aga. Bolýa ýaşuly. Bolýa adamlar sag boluň. Hawa, saglykda görşeliň. Sag oturyň.